Balkan vilayetinin Qızılarvat etrafının yaşayıcısı iki erkek doğununun cinayetten hüküm edilmegi bilen bağlı yerli qadiyetin çıkaran kararı bilen ılalaşmayandığını, bu babatda Aşgabatdaki hakimiyetlere iyiligderli ençeme arza yadandığını, yönü oları özlerini kanaatlandıryan cevabı alıp bilmeyendigini, gayta yerli hakimiyetlerin olara basış edip semetmege çalışyandıklarına aýdýar. 50 ýaşly Hoca Durdy Şeýhiýew öz meselesine üns çekmek üçin şolsanda Aşgabatda prezident köşküniň öňünde hem protest aksiýalaryny geçirendiklerini, munyň bilen bagly soňundan dürli basyşlara sebewar edilendiklerini hem belleýär. Ol Azatlyk radiosuna beren interwýusunda onuň öz sözleri bilen aýdylanda yerli häkimetleriň şolsanda kanun goraýjy we suud edaralarynyň eden etdiliklerini Aşgabatdaky häkimetleriň ünsüni çekmek isleýändigini gurrun berdi. Yuqori degişli yol başçylary biz bir näçe ardalar ýazlyk kanun esasında kepirlendirilen hukuklarymyzy gorap bermeýärligi sebäpli daşyndan habar beriş terişdeleri Azatlyk radiosynyň kömek soramagy mätäç bolup oturýarsyz. Şu taýda öz arzymyzy gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy eşitdirmäge çalışýarys. Dip ikinci topar Maýyp Şeýhiýew Azatlyk radiosynyň üstü bilen eýem ençeme ýylbary ýüzbeýiz bolýan meselesini merkezi hökümete şolsanda prezidente ýetirmek isleýändigini aýtdy. Onun sözlerine göre 2020-nji ýylyň 27-nji sentýabryndan 28-ne geçilen giýje onun iň körpe erkek dogany 6 Şeýhiýewiň 30 ýaşly aýaly öýünde boglup öldürilýär we öýüň 3 açary bilen 80 000 manat ýitirim bolýar. Bu waka bilen bagly geçirilen derňewleriň çäginde ilkinji 40 güne golay wagtyň dowamında maşgalanyň mal garasyna, hojalyk jaýyna, ekin meýdanlaryna seredýän 3 işçi we Şeýhiýewiň 2 erkek dogany tutsak edilýär. 6 noýabrda yerli häkimetler 3 işçi aýyplama bildirip merhumyň adamsyndan bu baradaky resminama gol goýmagy talap edýärler. Yola Şeýhiýew alta gol çöktürjek boldy. Ýagny 3 ýerden son büyük bolary gol çökmeli ol çykmady. Menem pul bilen asar çykmasa dedim. Hiç kim gol çökmedi, borunup oturdum diňe. Dip Hoca Durdy belleýär. Yerli häkimetler merhumyň adamsy resminama gol çekmekden ýüzörenden bir näçe gün soň 11-nji noýabrda onuň 2 erkek doganyna Mel we Aşur Durdy Şeýhiýewlere jinayetde resmi aýyplama bildirýärler we Hoca Durdy Şeýhiýewiň aýtmagyna görä sütem esasynda boyun aldyrýarlar. Şoňa şoňa gol çekmämden soň şu agam bilen ýa-da izime sütem etip başlaýarlar bula. Polisiýalar. Bugün köwrelen urýarlar, ýanaňaçlar toğada tutýarlar. Zyn sorgandan. 3 sagatlap kellesini urup turýarlar Şeýhiýewiň kellesine. Seňje bolýar, Şeýhiýew boyun alyp oturýan öldürme diýdi. Agam bilen urup öldürip barýarlar, men edemak diýdi. Dip Hoca Durdy Şeýhiýew belleýär. Ol şondan soňra yerli häkimetlere, şeýlede baş prokuratura we içeri işler ministrligine arza ýazandygyny, ýöne oňoýly jogap alyp bilmändigini we 2021-nji ýylyň 18-nji 19-njy ýanwarynda Hoca Durdyýew Meliň we Aşur Durdyňyň 23 ýyl azatlykdan mahrum edilendigini aýtdy. Bellesek Azatlyk radiosunda makalada gurrun edilýän wakalary değişli resminamalaryň şol sanda qadiýetiň çıkaran kararlarynyň nusxalary bolup redaksiýa olary öz arhivinde saklaýar. Şondan soň Hoca Durdy Şeýhiýew yerli prokuraturanın we qadiýetiň geçiren derňewlerini we çıkaran kararyny şikaýet edip Aşgabatdaky häkimetlere ýüzlenendigini belleýär. Ol şondan soň paýtagtdaky häkimetleriň olaryň suud işine gaýtadan seretmek barada karar çıkarandygyny, ýöne öz suud işleriniň ýene Balkandaky şol bir ozalky häkimetlere, şol sanda sülçülere geçirilendigini nygtaýar. Şondan soň 2021-nji ýylyň maý aýynda gaýtadan qadiýet diňlenşigi geçirilýär. Şeýhiýew Aşur Durdyňa 20 ýyl berdiler. Şeýhiýew Melede var 20 ýyl azatlyk berdi. Äden ýylyna azaltdylar. Şeýhiýew Melena 3 ýylyna azaltdylar, Şeýhiýew Aşur Durdyňdan 2 ýylyna azaltdylar. Dip Hoca Durdy Şeýhiýew häzir olaryň Mary welaýatynyň Bayramaly etrafyndaky türmede saklanýandygyny aýdýar. Ol özüniň türkmen hökümetine ýa-da döwletine garşy däldigini nyltap, özüniň yerli häkimetleriň geçiren derňew işi we
bu babatda çıkaran kararı bilen ılalaşmayandygyny belleýär. Hoca Durduş ondan bäri Türkmenistanyň prezidentiniň adyna, Türkmenistanyň mejlisine, Türkmenistanyň ýokary kaziýetine we baş prokuraturasyna ýygyderli ençeme arda ýazandygyny, ýöne özlerini kanagatlandyrýan jogap netije alyp bilmeýändigini aýdýar. Onuň arzalarynyň birine Türkmenistanyň ýokary kaziýeti tarapyndan şu ýylyň 10 aprelinde berilendigi aýdylýan jogapda iş kesilenler A. Şyhyfyň we M. Şyhyfyň jenaýatçylyk hereketlerine hukuk taýdan dogry baha berilip, jeza hem kanunyň çäginde bellenipdir diýilýär. Oňa görä-de kaziýet kararyny sökmek barada garşylyknama getirmeklige esas tapylmandygyny gaýtadan düşündirip size habar berýäris diýilip, Türkmenistanyň ýokary kaziýetiniň şikaýatlar we arzalar boýunça müdirliginiň müdiri P. Çarif tarapyndan gol goýulandy aýdylýan arzada bellenilýär. Hoca Durdu bu mesele Aşgabatdaky häkimetleriň ünsüni çekmek üçin birnäçe protest aksiýalaryny geçirendiklerini hem aýdýar. Biz şu ikinci kadet işi geçirip bolanın son Tom Sayın'ın edirce ikinci onurluğuna bir düşüp senin ve Şehif'den senin yapıp olup 38 anak olup kızlarının koşuna baycak bu portretli biz ılgadık. Giyce var, yattık şu kadar aşağı vardı. Dağdağına olay var, biz alıp etti, yürüsün meseleğini şöyle yer beziydi. Bizim şu kadar hem de ayıttık prokuraturaklarım gerli, hem de gerli. Biz şu meseleğini şöyle dedi, don yeni bittik. İkinci edem yine arasın 15 yılın sadakan yine bitmiş. Terzen. Yine 40 yıllar avluk çağırır. O postan geçirmeyen, şu asla vardı mersinde 90'ın postunu yogumuz yapıp, şu taada geçirmeyen bizim piyade öğren. Onun ağırlı bilmeyin içine tuttular biz. Yine terzen iyiden kalp bekle ettirmen. Diýip Hoca Durdu Şyhyf belleýär. Ol soňky 4 ýyl çemesi wagtyň dowamında özüniň ýekewara protest aksiýalarynyň hem birnäçesini geçirendigini, bu döwürde özüniň hem dürlü basyşlara, şol sanda hereket çäklendirmelerine sebäwar edilendigini hem aýdýar. 2021-nji ýylyň kadet işgülarynyň soň Şyhyfler bolup, Ahriman arkadamyda arz şikaýet etjek bolanmyzdy Balkan welaýatynyň polisiýasy 7-nji adreli meniň öýümüň daşynda 1 ýyla golay 24 saatlap nöwatçy goýdular. Meni hiç ýana çykarmany, öýümüň iki gapdalyna oturdular. Maşyny ýörep Aşgabata barandy, menen maşynym Aşgabata dastavka etdiler. Öňre gyllarwatda dastavka edip, ähli taksi edýärlere Şyhyfler alsaňyz baryňyz dastavka ederin diýip gorkulan. Gaçyp gidýän arz şikaýet etjek bolup ýöne bolanak. Aşgabata bir näçe napar baramda polisiýanyň işgärleri tutup ýygymy alyp gaýtdýarlar. Häzir şu taýda sesimi hormatly arkadaň Gahryman Ferdanyny getirjek bolýar. Arkadaň Gahryman Ferdany bilen meselemi çözüp bermegiň sizden uly haýyş edýärim. Dip ol aýtdy. Ýene bir gezek bellesek, Şyhyfler iki doganyna bildirilýän aýplamalary bilen ılalaşman, olaryň sütem esasynda boýunna daklandygyny we täzeden derňöwüň geçirilip, işlerini başga garaşsyz derňöwçüleriň seretmegini soraýarlar. Azatlyk radiosu bu ýagdaýlar barada Balkan vilayet häkimligi, Balkan vilayet kaziýeti, Balkan vilayet prokuraturasy şeýlede Türkmenistanyň ýokary kaziýeti we baş prokuraturasy bilen telefon arkaly habarlaşmaga synanşdy. Ýöne bu edaralarda redaksiýamyzyň 7 oktýabrda ýygyderli eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Halkara guramalarynyň hasabatlarynda dünýäniň iň ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanda raýatlaryň we synçylaryň ençemesi ýurtda köplenç kanunyň hökmi rowanlygyna erilmeýändigini wagtal habar berýär. Geçen ýyl Türkmenistanda helak bolan 20 ýaşly gyzynyň gümürtük ölümi boýunça adalet gözleýändigini aýdýan marly ene 1 ýyllap arza üstüne arza ýazandyklaryny, emma hiç ýyly netije bolmandygyny gurrun berdi. Türkmenistanyň häkimetleri we media serişdeleri bu ýagdaýlar barada açaçan mesele gozamaýarlar. Maru vilayatyny Aktýabr aýyny ýokunç keseli näsaglaryň ýetlenip kurulan täze hastahananyň dawaraly ýagdaýda açylyp ulanmagy berilmegini taýinlik görülýär diýip Sebitde habarçymyz we Saglyk ulgamynyňky çeşme habar berýär. Täze açyljak hastahananyň garaşylýan wagtyny ulanmagy berilmegi diňe ony bina eden guruluşçylaryň işdäl, hem saglyk işgärleriniň hem işine urly diýip ýerli hünärmen aýtdy. Mara şäherindäki hastahanalaryň şepagat uyalaryny täze açyljak hastahananyň araççylyk işlerine alyp gidýärler.
Geceki smenada işleyen şepagat uyalaryny we gündizki smenada işleyen şepagat uyalaryny gedekleştirip 1 saat 8-den öýlen saat 18:00 çenli özlerine degişli bolmadyk işlerde ulanýarlar diýip anonimlik şertinde urlaşan Lukman aýtdy. Onun sözlerine göre şepagat uyalary täze binanyň guruluşy kapalaryny aýryp soňky arasaçylyk işlerini edýärler. Täze hastahanany ýuwartýarlar. Bundan başga Çeşme täze hastahananyň ulanmaga berilmegine şäher hastahanalarynyň lukmanlarynyň hem gatnaşdyrylýanlygyny, ýagny olaryň hersinden günne 40 manatdan pul ýygnalýanlygyny habar berdi. Saglyk edaralarynyň ýolbaşçylary ol pullaryň täze hastahananyň daşyna rasalamak üçin hakyny tutulýan işçilere tölenjekdigini aýdypdyrlar. Şol wagtda täze hastahananyň haçan açyljakdygy, şepagat uyalarynyň we lukmanlaryň bu hili artykmaz aladadan haçan diýinjakdyklary belli däl. Hastahananyň haçyny çenli taýýar bolmalydygy anyk aýdylmaýar diňe oktyabr aýynda açyljakdygy aýdyldy. Biz ol açylýança gündelik pul tölemeli bolýarys diýip Lukman aýtdy. Aýrarlykda gurulýan bir näçe lukmanyň tasdiklamagyna görä, häzirki görgülerinden başga täze hastahananyň açylyş dawarasy üçin diýip şäher hastahanalarynyň ähli işlerinden aýratyn pul ýönerler. Şepagat uyalary 50 manatdan, lukmanlar bolsa 100-200 manatdan pul bermeli edildi. Söhbetdeşlerimiz hiç bir saglyk işleriniň bu pullary gögünjäň, razy bolup bermeýänligini, diňe işini ýitirmelik üçin gorkusundan berýänligini aýtdylar. Açılış günü üçin diýip ýöneljän pullar bu hil çäreleriň gurnurusyna belet bolan bir resminiň tasdiklamagyna görä dawarada ulanıljak bedeglere, hastahananyň diwarlaryndan asylmaly plakatlara, çağırılan hormatly mehmanlara sowgat almagy harçlanar. Saglyk işgärleriniň arasynda pul ýygnalmagyndan nägile bolýanlar hem bar. Olary aýdylmagyna görä, näsaglaryň size el aklygy diýip berýän pullaryny göz ýumar. Siz hem bu puli diňe aýlyňyzdan bereňiz ok diýip iki sözle utandyrýarlar. Ýurdun saglyk puwdagyna meseleleriň diňe birinden näl, bir näçesinden habar berýän maglumat prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň at kazanan arxitektor diýen hormatly adyň dakylmagynyň ýygyanyny, ýurdun saglygy goraýyş we derman senagat işgärleriniň 10-njy ýylda bellenýän gününiň öň ýanyna gawat geldi. Türkmen parlamentiniň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowyň 8-nji ýylda sanly ulga markaly geçirilen hökümet meclisini aýtmagyna görä, Atalıoğul Berdimuhammedowlaryň başlangyçlary we tagallalary bilen ýurtda onlarça döwrewap saglyk tesgasy guruldy. Ilatyň jan saglygyny goramak, sagdyn nesilleri terbiýelep ýetişdirmek üçin ägir duly işler durmuşa geçirilýär. Emma hökümet tanqyçylary, adatlygyň seçmeleri we ýaşaýjylar soňky 10 ýyllarda ilatyň aglawy köplüginiň garyp düşenligini, dürlük kesellerden ejir çekýän we zerur saglyk kömegini alyp bilmeýän uly adamlaryň çağalaryň köpelýänligini, häkimetleriň yalan propaganda dugulanyp ýurtda dören agyr saglyk ýagdaýyny ýaşyrmagy çalışýanlygyny öňe sürýärler. Türkmenabad şäherinde LGBTQ azlyklaryny anyklamak boýunça täze reýt kampaniýasy geçirilýär. Bu sapar güç gulluklarının ünsi kämillik ýaşyna ýetmedik raýatlary gönükdirilýär. Türkmenabadyň kanun goraýjy daralaryndaky çeşmeleriň maglumatlaryna görä, ýangy ýakynda başlanan çärelere polisiýa we yerli milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri gatnaşýarlar. Howpsuzlyk işgärleri jins azlyklaryny 18 ýaşy dolmadyk oglan gyýlaryň arasynda anyklamaga tinanşýarlar. Goňçular, ýagny emkemi işgärleri 18 ýaşda dolmadyk gey we lesbian gyýlary anyklamak kampaniýasyny has agressiw görnüşini amala asyryp başladylar. Ýakynda 2 sany 15-16 ýaşlaryny gey oglanlar anyklandy we olar gynamalara tedawar edildi. Emma olary suwda çekmediler. Şol oglanjyklar anyklanandan soňra ýurdun 5 vilayatyna 20 goray 18-20 ýaş aralygyndaky gey ýigitler anyklandy. Diýip Çeşme 8-nji oktýabrda gurrun berdi. Howpsuzlyk aradalary sebäpli anonimlik şertinde maglumat beren Çeşme'niň söýlerine görä howpsuzlyk gulluklary saklanan raýatlary hyzmatdaşlygy çekerler we olaryň üstü bilen gruply gey ýa-da biseksual erkekleri anyklamakçy bolýarlar. Maňa gelen habara görä hyzmatdaşlygy çekilen oglanlaryň üstü bilen baýlary anyklamaga synanşýarlar.
Olaryň maksady jinsy uğry başga bolan erkekleri şantaj etmek bilen gazanç etmek. Dip çeşmeýdýär. Reýtler paýtagtda kem geçirilýär kanun goraýjy çeşmeleriň Aşgabatdaky ýagdaý barada beren maglumatlarynyň birinde 3 oktýabrda paýtagtda 20 ýaşly ýigidiň ykbaly barada aýdylýar. Tutulan oglan 6-njy adelyň padwalynda 10 gün ýalаңaç saklanyp ýenjilipdir. Ol oglanyň 3 arkasy ýakynlarynyň maliýe ýagdaýy öwrenilipdir. Oglan gurply maşgaladan däl ekeni, emma ol biçäräni hyzmatdaşlyk etmäge mejbur edipdirler. Indi ol oglany beýlekleri anyklamak üçin primanka hökmünde ulanarlar. Dip çeşmeýtdi. Kanun goraýjylaryň geçirýän çärelerine jins azlyklarynyň arasynda gyzlar hem tutulýar. Umuman anyklanan gyz 18 ýaşa ýetmedik gyz bolsa-da, mektepde okuyan bolsa-da onu tizden tiz äre bermäge çağırş edýärler. Dip çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Türkmenistanyň kanunlarynda aýal bilen aýalyň öz islegi boýunça jinsy gatnaşyga girmegine degişli jogapkärçilik göz öňünde tutulmaýar. Türkmenistanyň Jinaýat kodeksinde homoseksual gatnaşygy jinaýat hökmünde ketgilenýär we bu madda boýunça iş ketilen erkek adamlar türme tutsaglygyna hökm edilýär. Ýurtda jins azlyklaryna garşy çäreler wagtal güýçlenýär. Soňky ýyl mart-aprel aýlarynda paýtagtda we iýulda Balkan welaýatynda güýç edaralary tarapyndan ýyly reýt geçirildi. LGBTQ azlyklaryny anyklamak boýunça reýtler tensiýawdatyny edýänlere garşy çäreler bilen birlikde geçirilipdi. Türkmen resmiýetleri bu meseleni seýrek gozaýar, emma eden çykyşlarynda boyun gaçyrmak bilen çäklenýärler. Şu ýylyň aprel aýynda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Ženewadaky edarasynın ýanyndaky hemişelik wekili Bepa Hajiýew Birleşen Milletler Guramasynyň gynamalara garşy komitetine beren hatawatynda Türkmenistanda homoseksual adamlara ýowuz daraşylmagy baradaky maglumatlary ýet etdi. Şonda 23-24 aprelde Türkmenistanyň gynamalara we ýowuz daraşmalara garşy ýerine ýetiren işleri boýunça hatawaty diňlendi. Birleşen Milletler Guramasynyň maslahatlarynda jins azlyklarynyň türkmen häkimetleri tarapyndan ýowuz ýydarlanmagy meselesi ençemegede gozgalypdy. Türkmenistanda LGBTQ azlyklarynyň ýydarlanmagy we rehimsizliklere sebäp bolmagy halkara guramalar tarapyndan berk ýazgyrylýar. Erkek adamlaryň saglygy boýunça Ewraziýa komissiýasynyň jinsy bir bolan adamlaryň meýletin jinsy gatnaşyklary üçin jinaýat işine çekilmegi Türkmenistanda LGBT wekilleriniň ýagdaýyny gowlandyrmagyň öňünde uly böwet bolýanlygyny belläpdi. LGBT azlyklarynyň Türkmenistandaky hukuklaryna gönükdirilip, daşary ýurtda döredilen Türkmenistanyň görünmeýän äለም goşary atly başlangyjynyň esaslandyrjysy Dawud Omarov LGBT jemgyýetiniň agdalarynyň Türkmenistanda ýowuz ýydarlamalar sebäpli gyzlindigi saklamaga mejbur bolýandyklaryny aýtdy. Ol hatda adamlaryň immun ýetmezçilik wirusy ýokaşan halatynda da ýydarlanmak hupy zerarly saglyk edaralaryna ýüz tutmakdan gorkanlygyna öňse çekdi.